Türkmen Partal Hocalyk Jemgyýetiniň döredijlik topary Türkiýede Ramazan press turuna gatnaşdy. 2026-njy ýylyň 2-5 mart aralygyny Türkmen wekiliýeti Ramadan Press Trip halkara press turuna gatnaşdy. Syýahat Istanbul we Bursa şäherlerine geçirildi. Sapary Türkiýe Tourism Promotion and Development Agency guramasy Türkiýe Medeniýet we Syýahatçylyk Ministrligi bilen bilelikde gurady. Wekiliýetiň düzümine Türkmen Partal Hojalyk Jemgyýetiniň döredijlik topary hem gatnaşdy. Bu sapar mehmanlara Türkiýanyň taryhy we medeniýeti bilen ýakyndan tanışmagy mümkinçilik berdi. 4 gün dowam eden bu turda wekiliýet Istanbulda Beýogly etrawyny, Eýüp Sultan Mescidini we Aýa Sofia ýadygärligini, Bursada bolsa Ulu Jamy Mescidini hemde meşhur Grand Bazaryny synladylar. Her günki tur mukaddes Ramazan aýynyň däwine laýyklykda agdaçar bilen jemlenni. Şeýle halkara media turlar ýurtlaryň arasyna meden gatnaşyklary pugtalandyrmagy we syýahatçylygy ösdürmäge uly goşant goşýar. Türkmenistanyň wekiliýeti ýokary derejeli guramaçylyk üçin kabul edýän tarapy hoşallyk bildirdi. Sizi dünýäniň hem ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen Portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygyn unutmaň.